Urar ýaly adamam ýok-a. Aha. Bu jogaşda tamada degip göräýsem mukama? Taýynmy? Ine mähribanlar siziň üçin owadan goşgy. Gahar gazap ömrüň ýer. Ýürek bolar doňan ýaly. Ýylatjagam hiç tapylmaz edil süýtdeş dogan ýaly. He? Özüňki ýaly okaýaň-a ýa? Agam salowmalik. Waleýkim Gowma. Gowy. Näme işläp ýörsüň? Goşgy okaýan. Kimiň goşgusyny okaýaň? Kuwwat Ýazmuhammedowyň goşgusy. Nirä sen diňledip dur o jigim. Ýok agam. Ha? Agam. E, goşgy eýesi. Men o meň ýanymda meň goşgym sözlerini üýtgeden bolma sen o. Agam. Kanda. Ha? Kimiň goşgusy ýaňky? Kuwwadyň. Kimiňki diýýän? Kuwwadyň agam. Jigim urmaly etmäýde, degmäýinde goňşy bolan baka. Al şonyň bärik. Yzyna gaýtara düşündiňmi? Bolýar. Hakyky eýesi men şoň. Dogry. Instagram, TikTok ömrüň ýer. Instagram, TikTok ömrüň ýer. YouTube Katar doňan ýaly. YouTube Katar doňan ýaly. Hiç kim seň halyň bilmez. Hiç kim seň halyň bilmez. Edil radnoý imo ýaly. Edil radnoý imo ýaly. Imo janyň sag bolsun. Imo. Imo janyň sag bolsun. Şuny goý gün TikToka düşündiňmi? Bor. Al şuny ýeň eliňe.